Essalawmaleýkim mähriban dostlar, tanyş-bilişler, dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz, hemmäňize ýalkymly salam aýtýan, size jan saglyk arzuw etýän, işiňize, durmuşyňyzda, ýurduň içinde ýaşap ýören bolsaňyzam, daşynda ýaşap ýören bolsaňyz, okap ýören bolsaňyz, işläp ýören bolsaňyz, hasam türkmen sähradaki türkmen doganlaryma, hossarlaryma, Bender Türkmenden, Kümüşdepeden, Hojanepesden, Akgaladan, Kelaladan, Aýderwiş, Hümmetden, belki bu belalaram ýaňky koronawirus diýip pul baryny gazanç etýärler, ýaňky biznes etýärler, söwda etýärler, adamlara hiç hili rehim etmeýärler. Hawa, olar-da bela, o belalardan sowulsyn. Hawa, ilim günüm abat bolsun. Toý habaryny eşdeýli. Gapylaryňyzda mydam toý bolsun. Hawa, durmuşa çykjak bardyr, öýlenjek bardyr, gullukdan geljek bardyr, şoňa meňzeşler. Hawa, ýagşy arzuwda bolup, ýagşy niýetde bolaýlyň. Hawa, Türkmenistandaky türkmen doganlarymyzam şon ýaly tapawuty ýok. Hemmäňize jan saglyk, ýurt parahatçylygyny, asudalygyny isleýäs. Isleýärin we isleýärisem. Hawa, biz tapawuty ýok, daşary ýurtda ýaşap ýören bolsagam, daşary ýurtda gezip ýören bolsagam biziň ýüregimiz Ata Watanda, ilde, günde, dogan-garyndaşlaryň arasynda. Emma aýagymyz bärde. Näme etjek, biziň ykbalymyz şuňňalak boldy. Şu ykbala görä bolmaly bolýas. Hawa. Bu asudaçylyk hiç ýerini tapdyrmaýar. Parahatçylyk, asudaçylyk mydam ata Watanda, il-günde, dogan-garyndaşlaryň arasynda bolsun. Hawa, ýagşy arzuwda bolaýlyň, ýagşy niýetde bolaýlyň. Hawa, duşmançylykly hiç haçan adam Ýa ýaman niýetli, hiç üçin iş rowaç alýan däldir. Pikirleri nadogry bolsa-da, özleriniň kärleri pula oýun etýän bolsa-da, olar oýun edibersinler. Olaryň ganynda bar. Hawa, näme aýtsaň, näme diýseň diýibermeli. Indi görýäň, şu taýda bir owadan jaýlaryň gapdallaryna gezip ýörün. Oým siz bilenem şuny böleşeýin diýdim, pikirlerimi böleşeýin diýdim. Howa bolsa 20 gradus, bolmasa 19-njy sentýabr. Hawa, 29 29-njy şähriwer bolýar. Biziň aýymyzda, günümizde hasap etseň, Eýran döwletiniň şonuň ýaly mydam ýagşy niýetde bolaýlyň, ýagşy arzuwda bolaýlyň. Başyňyz dik bolsun. Hawa, meň nomer telefonym 1 416 901 95 73. Imo girseňiz, Facebookda Tuwakgylyç Türkmen ýylym adynda, Youtubeda bolsa Tuwakgylyç Türkmen Ilim adynda hem Tuwakgylyç adynda iki görnüşi bar we başga görnüşlerem bar. Pikirlerimizi bölüşes birek-birek bilen, belki birek-birege peýdamyz ýetsin. Dil tarapdan, başga ýagdaýlardan. Hawa, bu ýalançy dünýede birek-biregi sylanyň, hormat goýanyň galar. Galan hiçdir. Atalarymyz, babalarymyz ötüp geçipdir bu ýalançy dünýeden. Biziň birentek ýazyjylarymyz, alymlarymyz, aýdymçylarymyz, sungat söýüjiler ötüp geçipdirler. Hemme zat wagtynça zatdyr. Birek-biregi sylap gezeniň galar. Hawa. Ýa şu ýürek duýgymy siz bilen bölüşeýin diýdim. Size jan saglyk, ýurt parahatçylygyny isläýin diýdim. Indi görüp otyňyz deňizi, eý arassa howa, arassa suw. Siziň ýüregiňiz ýalak, päk niýet, päk arzuwda bolşuňyz ýalak şonuň ýaly. Özümem düşüreýin. Sen özüň görmedik diýmer ýalak. Eneleki. Salam mähriban dostlarym. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ata Watanym, ilim günüm, dogan garyndaşlarym, hossarlarym, türkmen sähradäki, Owganystan türkmen doganlarymyz, başga türkmen doganlarymyz nirde ýaşaýan bolsa hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Başga halklaram şon ýalak. Adam söýer bolaýlyň. Adama birek-birege garşy gitmäýliň. Duşmançylykda peýda hiç hili ýokdur. Dürli-dürli pikirler bardyr. Emma dürli-dürli pikirleň dürli-dürli syýasy oýlalar, oýlaram bardyr. Olaram biz düşünmeli, bilmeli. Özüňiz görüp otyňyz-a, biziň isleýän adamlarymyzy döwlet ýolbaşçysyna getirip goýanaklar. Ili-güne hyzmat etjek adamlar goýanaklar. Garyp garyplygy bilen ýaşap otyr, baý baýla, baýlaşyp gidip otyr. Adalatsyzlyk hemme ýerde bar. Men gös-göni aýtýan. Hawa. Şonuň üçin dürli-dürli oýnaklara bolmaň. Dürli-dürli zat duýgularyňyz bilen, päk duýgularyňyz bilen oýnamasynlar. Hawa. Dürli-dürli ýagdaýlardan özüňiz bilip otyň, görüp otyňyz, pul gazanç etýärler. Şo zatlardan biz perezat bolaýlyň, habardar bolaýlyň, başarsak oglanlarymyzy, gyzlarymyzy okudaýlyň, dogry ýola salaýlyň. Şundan gowy zat ýokdur. Işlige iş tapyp berip, Birek-birege kömek etsek, birek-birege ýardam bolsak, şondan gowy zat ýokdur. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine, görüp otyňyz. Ýaşlar bärde indi kim welosiped sürüp aýlanyp ýör, kim bolsa itjagazyny aýlaýar, kim bolsa öz söýgüli ýa maşgalasy bilen zat bilen aýlanyp ýör. Ilçilik arassa dynç alýarlar. Şuny ýalak sizlere-de nesip etsin.